السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, ihsanatlarinizi, hayır dualarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de amallık emniyet yörep, iman yörep, halal ırzkıl yörep, mehabbet yörep durmadan beyik Allah ayırmasın. Müslüman adam Allah Teala'ga kıyamada peygambara inanyan adam niyeti salim olmalıdır. Peli salimdir. Fikri salimdir. İçinden ayleyip fikrini aylayan zadi cay olluğundan min günahı barmarnip yüreğine aylayandır. Gerçi günah etsedi. Ohum yanlış asada günahda da narahattır. Tüs Müslümançılığın alamatıdır. Gülala Türkmen yaşarlar. Günah edip tu narahat da öyle. Erkek zenana fark etmiyor. Müslümançılığın alamatı. Kafir adam günah edip tu hoş da. Müslüman günah etye narahat da öyle. O şu günahdan ayrılışandan son kafir adam ya Huday peygamber tanımayan adam da ola şu günahın iyiliğini yine geziyor. Müslüman adam yo men inni o günahını etmerin niye da. Yüreğini niyeti peli şu günahı men barmayın can Huday diye da. Kıskaca deyin Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir dua ediyenmiş. Elbette hemmemize Peygamberimizin öğrettiğidir. Türkmençe ansatacak Hudaya hemi işte sonum hayır olsun diyenmiş. Hudaya hemi işte sonum hayır olsun. Türkmen aytmıyor mu? Önüm olandan sonum olsun diye. Yunus peygamberin kavminin gurrunu eştersip belki Allah'ın kelamının manasını eştersip gelipsiniz. Huday hemmenizin sonunuzu hem işinize hayır etsin. İn Müslümanın ulu gaygısı iman baylığı ki bu Yunus peygamberin gurrunu Yunus peygamberin kavmi ahir iman baylığına geçecekli, iman baylığı girecekli. Huday Teala sizin hemmenizi tüz yüreğimden eyem Allah Zülcelal'ın dileyen iman bilen yaşap, iman bilen dünyadan ötüp iman baylığı bilen mahşer meydanına girmek hemmenizi Allah ak nasip etsin. Geleyliğin Allah'ın peygamberlerinin biri olan
Yunus peygamberin görrüňine. Ve inne Yunus leminel murselin. Saffat surasynda eýämiz Allah Taala aýtdy, Yunus da men peygamberlemdendir diýär. Yunus peygamberin görrüňinden önçek Yunus peygamberin ady gelenseň canymyz malymyz gurbany bolsun Resulullah janyň bir aýdan sözüni aýdyn. Yunus peygamber barada oham görrüňine girsem inşallah gelişigirek bolar. Dirman Resulullah can Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam Taif şäherden narahat bolup gelýäka, horlanyp gelýäka bir bağa girýä, odal eştensiňiz, onu da teberrik. Oham bağın eýesi hytmatkara bir salqanak üzüm elçoň öwüne diýe. Hytmatkaryň ady Attasmış. Bir salqanak üzüm Peygamberimiziň mübarek huzuruny eltýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da mübarek elini barmaklaryny uzadyp Bismillah diýip üzümden alıp mübarek ağzına salıp iýe. Ohum ol hadım adynamy Addas. Bismillah diýdiňmi diýipdir. Bir millet onu aýtmaýar diýipdir. Ohum Resulullah jan aýdypdyr. Min ayyi biladin ente. Sen ýereli bolýan diýipdir oňa. Ýa hadım Addasa. O da aýdypdyr. Nasraniyun ve ana raculun min ahli Neyneva. Min Arakly Musil şäheriniň ýanyna ulukon şäher we Neyneva şäherden men diýipdir. Özümde Mesihi diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Min qaryati rajuli salih Yunus ibn Matta. Yunus owadım, şoň owadaşym sen diýipdir. Yunus peygamber Neynevadanmışda. Owadım Yunusyň owadaşym sen diýipdir. Ohum ol adam aýdypdyr. Sen Arap, sen bir ýurdyň adamsy, Yunus peygamber näjire tanýan diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr. Ve zalika ahi kana nebiyyan ve ana nebiyyun ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Ve ola diýipdir, Yunus peygamberdi diýipdir. Ve men peygamber. Ol men dogunum peygamber diýipdir. Men peygamber diýipdir. Hatta şu durun ýerinden böküp peygamberimiziň ýüzi özünden, el ayagyndan oňşapdyr, musulman bolupdyr gönünen. Neyneva Yunus peygamberiň şäheri. Arakda Musil şäheriniň ýanyna. Ve kana qawmuhu kuffaran fa aqama fihim yad'uuhum sinin. Niçe ýyllap Yunus peygamber qawmuny imana çagyrypdyr. Kan zahmet çekipdir. Musulman bolmandyrlar. İmana girmendirler. Ohum bir gün Yunus peygamber qawmuna aýdypdyr, ey qawmym diýipdir. Sanygylja 3 gün galdy diýipdir. 3 günden diýipdir Allah Azza Jalalyň azaby üstüňde geljek diýipdir. Hemmeňiz helak boljak diýipdir. Adamlar kulak asmandyrlar. Bir gün geçti. İkinci gün geçti. Üçüncü gün akşam Yunus peygamber Neynevadan çıkıp gidipdir. Sadece ise kaçıp gidipdir. Kur'an-ı Kerim'de abaka diye kaçıp gitti diyor. Yunus peygamber ve erti azap iner diptir. Men çıkıp gideyim şäherden diptir. Ve erti azap iner men kaçıp gideyim şäherden diptir. Ve erti azap iner men çıkıp gideyim diptir. Şo gece ya bir neçe rivayette erti danatanna yaşullar ovan adamların üyüşürüptür. Hey adamlar diptir. Yunus peygamberden heni yalan eşitmedik diptirler.
Gözden diptir, öyünne varmış o diptir. İman getirelim diptir. Şerin yerinden öwürülsen hayırmış cemaatler. Günahın her yerinden kaysan hayırmıştık imanlı doğallam. Gulala Türkmen cevan oğlanlar. Şerin her yerinden öwürülsen hayırmıştık. Yunus peygamberi gözleptirle tapmandırla. Yaşullar kıygırşıptır. Be azap iner buluniptirle. Birimiz de kalmar dargar siptirle. Şol şehir Neyneva qarankırı verttir. Azap inecekti haline. Yaşullar adamları üşürttir. Ey adamlar diptir. Indarayliğin çöle kaşın diptir. Şehirde bir nefer kalmasın diptir. Şehirde çıkılyan yere kenara çıkıp hemmemiz ağlaşayliğin Allah'tan dileyliğin diptir. Allah Zülcelal'ın dostu şehirden gitti diptir. Ve aydiptir. Her kim bir adamın hakkını yem olsa, zalim olan olsa izine versin diptir. Şehrin içinde bir zalim kalmasın, her kim bir neferin hakkını yem olsa bağışla deysin diptir. Halal etsin diptir. Razı etsin diptir. Bir öy hemsayasından, komşusundan bir daş alkaydan olsa da icazasız şunun adı götürüp yerini koyutturlar. Azap geliyor. Azap gelmeke bilkim Allah azap üstülerinden ayırsın savsun dip. Feraddul mezalime cemiyan hatta in kana ahadun la yaqla'ul hacera min bina'i feyarudduhu ila sahibihi. Berekallah. Bir daş talqaydan olsa öyünden götürüp hemsayasının hayatına koyup durdu. Ay şimdi sonra icazalarını neydim ya alqaydadım razı ol getirdim ha deyiptirler. Ya şunlar aydiptir mallımız da taşılık çıkarın deyiptir. Adamların bir tarafına diyeleri koyun, bir tarafına köşekleri koyun deyiptir. Adamların bir tarafına sığırları koyun, bir tarafına tanrıları koyun. Hemmesi moğlaşsın, meğerleşsin, beyazlaşsın deyiptir. Adamların bir tarafına doğruları koyun deyiptir. Bir tarafına oğlakları koyun deyiptir. Hemmesi meğerleşsin, moğlaşsın deyiptir. Arada da bir ağlaşayliğin deyiptir. Hele erkek çağı, hele kalmasın, karı cavan kalmasın. Hemmemiz yıkılışıp ağlaşayliğin deyiptir. Karalayıp geliyor diye azapta. Bir kıyamet turan yalı oluptur. Ol mallın sesi arada da adamlar hemmesi ağlaşıp can huday bizi bağışla deyip kıygırıyorlar diye. Bizi bağışla, can huday bizi bağışla. Can huday bizi bağışla. Can huday bizi bağışla. Azap duruptur, şehre gelmendir. Mahşer meydan yanak bir kıyamet meydan yalı oluptur. Berekallah bu kavma. Allah'ın kapısını yıkılıptırla azap üstülerini gelmeke. Allah'ın kapısını yıkılıptırla azap üstülerini dökülmeke. Allah Zülcelal emrediptir, azap dursun hadir diptir. Hudayın nuru dökülüptir. Rahmet üstümüzden yaktı şu mahal yağın sinsiptu. Yağın yaksı yerden göğürşü yanık, adamın gözünden yaş akıp da Allah'ın kapısına yıkılsa, rahmetleri göğüryendir otadın. Nurlar dörüyendir. Rahmet üstümüzden yaktı şu mahal. Ey gününün cemaatleri, Allah'ın kelamını eşteyleyip güydün güllerini giyeceksin içinde meydanına otuz. Bu kavim düğme yağın yanık gözlerinden yaş aktırıp Huday can bizi bağışla deyiptirler. Allah Zülcelal emrediptir, azap izine kaysın deyiptir. Üstüleri rahatlık bolaptır. Üstüleri rahatlık boluptur. Kavim hey begenişiptirler. Ama Yunus peygamber bir ova azap inendir, ovada adam kalı nedir mi diyenmiş. Ova azap inendir, hiç kim yoktur diyenmiş. Dinlen kıskırak edip aydan koy yaksın hadir rahmet. Ovadan bir geçse bir adam görse sonra inni oturanmış.
On bir adam geçip barýanmış. Yunus Peygamber ewinden çykypdyr. Neynavadan haberin var mı diýipdir. Onda haberim ma diýipdir. Adamlaryň hemmesi düze çykyp ağlaşdy. Allah Taala azabı ýyzyna gowdy diýipdir. Subhanallah. Men ne yüz bilen oga baraýyn diýipdir. Men kefim yalan boldy diýipdir. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى Özü aldırap tamam kamugusu bilen yo men oba varmaýyn diýipdir. Men gitjek derýa gaşyn diýipdir. Yunus Peygamberiň iştibasy bolupdyr be. Etmellämiş Allah'dan icazat alman gidipdir. Barakana bir deryan çetinden marıptır. Ve inne Yunus leminel murselin iz abaqa ilal fulkil meşhun. Barıptır deryayı Mediterana. Deryayı Mediterana yetiptir. Bir keşti dolup duran. Gel sen ne gelliptirle. Mindiriptirle. Uğraptırle. Keşti uğraptır. Çungir yerine varıptır. Zahiren girdabı varıptır. Girdab diye deryan bir näçe yeri var. Keşti duruyor. Ne övükti ne iyidikti. Keşti duruptur. Oğam keşti var naydiptir. Ağır voltu diptir. Öve de gitmeye, iyide de gitmeye diptir. Könelerden tecrübemiz var diptir. Keşti ağır voltu diptir. Bir nefer düşmeli olya diptir. Özün derya oklamalı olya. Ta ol kenarı var yança ya yüzüm vurmalı ya ölmeli nem olsa Allah bilir. Yunus Peygamber aydiptir. Men niptir derya oklanmalyňyz. Men ýalňyşyk geldim diptir. Men Allah'dan icazat almany gaýtdym diptir. Yo bolmaz diptirle. Fasahama fakana minel mudhadin. Qurra çekeyliň diptirle. Kimin adyna çyksa şol diptir. Qurra çekipdirle Yunus Peygamberiň adyna çykypdyr. Yo bolmaz diptir adamla. Qayta qurra çekjek. Qayta qurra çekipdirle Yunus Peygamberiň adyna çykypdyr. Yo bolmaz dipdirle. Ýene bir däne qurra çekeyliň dipdirle. Üçüncü aytar qurra çekipdirle Hazreti Yunusyň adyna çykypdyr. Hazreti Yunus köýneklerini çykaryp özüň derýa oklatdy. Derýaň keştiň gapdalyna bir balyk ulukon balyk gurulmulap duranmış. Allah Azze Celal balygy emredipdir Yunus özüň oklanyny ýuwdarsyň, etin dargatmarsyň, sünkün döwmersiň, ýuwdup derýalaň etegine girersiň diýipdir. İkinden önçärek minipdirle Hazreti Yunus özüň derýa oklanyny da giýjemişdi. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ Balığın içine girenne giyeceğin içi, balığın içi, deryan karanlıksı hemen ölüm mü näme diýipdir Yunus Peygamber. Ölüm mü qadiyettir. Yo görse ölmändir, el ayagy qymallapdy. Secdä gidip ýankyny qygyrypdyr. Hudaýa men bagşla diýipdir. Hudaýa balygyň içinde secde etipdin, hiç kim secde etmejek ýerde men secde etdim, men bagşla diýipdir. Allah Azze Celal balygy emredipdir, deryan içine aylap kenarazyň diýipdir. Kenara balık hıda kanadınıptır. Yunus Peygamber ennam canına tüy galmandır. Balığın içinin havasının
tutukluğundan qow howa degmensen bir neçeler aýtýar 40 gün balygyň içinde boldy, bir neçeler aýtýar 3-4 sagat boldy, bir neçeler aýtýar bir hefte boldy, ol Allah bilýär. Kenara gelipdir, horlanyp gelipdir. Allah Azze Celal emretipdir bir buzuki kuhi ımga, şonu bardy emdir diýipdir. Üstünden bir kädewag gögürdipdir. Kädewag şoňa kölge bersin diýipdir. Bir näçe gün şondan iýip içip kölgede bolyp hale gelip owaň adamsy Yunus peýgamber geldi. Hoş bolduk, keýip boldy diýip we arsalnahu ila 100,000 aw yazidun. 100.000den artykmas owaň adamsy hemmesi imanna ýaşap musulman bolupdyrlar. Odul iman getirdiler icmali, inni tefsili iman getiripdirler. Yunus peýgamberiň rahmet ýagtuş mahal behar hal nesibe şeýlemişdik. Kıskaca dersini aýdyň, tamam edeň, oňsaň oturdyňyz. Ey cemaatler, Yunus peýgamber azap üstülerine awanyp gelýäka ýydyny gitdi. Yani näme boldy? Soňy haýyr boldy. Pirleri wurrun edellerini evvel İbrahim Ethem'i wurrun etýärler. Jowan oglary kulak asyň. İbrahim Ethem odul padşady, kän günä edipdir. Tövbe etdi, İbrahim Ethem bolupdyr. Tövbe etdi, İbrahim Ethem bolupdyr. Hudaý Taalaň rahmatynyň ulukon dilemeli zat, ine Hudaýa men soňum haýyr bolsun diýmeli. Imme bir neçe adam, ay men jowan wagtym azan çekerdim, jowan wagtym Kur'an okuyordum, inne bizatlym galy diýse bu soňunyň biderek bollugydyr. Adamın soňu haýyr bolsun. Öňüm bolandan soňum bolsun diýäler. Beýle ihlas bilen otyňyz rahmetde ýagypdy zahiren uzaklaşjak ýagnymen diýe. Hudaý Taala Yunus peýgamberiň nurundan, faýdyndan, rahmetinden üstümize ýagdyrsyn. Hudaý kıyamet gününe mehabbet bilen Yunus peýgamber bilen gollaşmak hemmemize nesip etsin. Hudaý Taala az boldy bigice az da bolsa käniň ýerine goýupdy. Yunus peýgamberiň kowmy soňy haýyr bolşýaly. Hudaý biziň içerlimiz bilen hemmemiziň soňuny haýyr etsin. İman baýlygy bilen mahşer meýdana girip, mahşer meýdanynda iman baýlygy bilen durupda cennet-i jawidan hemmemize nesip etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu piraga ilahi amin. إنه الخلق العظيم المجتبى وهو مشكاة الفضيلة والمعين لليتامى والنساء والضعفاء رفقه بل للخلائق أجمعين للطيور ووكرها وصغارها للحياة ومن يصلي على الأمين حبه لا ينتهي فمحمد قد تجلى